Essalawmaleýkum Türkmenistanlar Essalawmaleýkum dünýä türkmenleri Men Hydyrow Kakymyrat Türkmenistanyň Demokratik saýlawyň Halk hereketiniň gurnanlaryň biri Eziz Türkmenistanlar düýn on dördünji sentýabr biz hasap edýäs dünýäniň Türkmenistanyň wakaly günleriniň biridi sebäbi halk hakyky öz ýagdaýyny çykaryp öz gorkman gahryman halkymyz meýdana çykyp gezelenç etdi. Bu nähak prezidentimiz gorkunjyndan požarnyý komanda konnyý milisiýalary çykaryp ýören eken. Bütin postlarda milisiýadan doly uazikleri taýyn bolup. Ýöne halkymyz salyhatly. Salyhatly gezelenç edip hiç kime powod bermän özüni ýuwaş-ýuwaşdan gezenip sorap adamlaryň hal-ahwallaryny ýöräpdirler. Käbirleri gahrymanlarymyz baryp milisiýadan soraýamyşlar. Şu taýda miting geçýämi diýip. Milisiýalarem gülüp, biz bilmeýäs diýip aýdýamyşlar. Görýäňizmi? Bu biziň polisiýa işgärimiz, milisiýa işgärlerimiz eýýäm halkyň tarapynda. Sebäbi bular düşünip otyr. Bu nähak prezidenti dolandyryp bilmejegini ýurdy. Sebäbi olaryňam maşgalalary kösenip otyr. Olaryňam çagalary kösenip otyr. Mekdepden kowulyp başga mekdeplere geçirip olary. Produktalaram ýetenak. Nähili bir zatlar. Aýda bir kila kartoşkasyny berýämiş. Paýok boýunça. Un, zatlar üpjünçilik gowy edenak. Hemmämiz şony görüp otyrys. Bilibem otyrys. Eziz adamlar, düýn maňa Kommentariýamda režimiň ýalakçylyklary agzynda köpüri çykan ýaly edip ýazyp otyrlar. Kakamyrat sen Hudaýdan gorkmaýaňmy diýip. Näme üçin men Hudaýdan gorkmaly? Men nä, halky talap otyrynmy? Ýa halky talap oturanlara kömekçi bolup otyrynmy? Ýok, siz gorkuň Hudaýdan. Sebäbi siz kömekçi bolup ýörsüňiz. Halk hökümi eline alansoň, siziň bidüwünçiligiňiz görüner hemme ýerde. Siz şondan gorkup otyrsyňyz, halkyň öňünde çykyp jogap bermäge. Bu närazy prezident nähak prezident. Närazy diýipdir bu. Nähak prezident gaçar gider. Sebäbi men oňdan bäri, öňden bäri muňa maslahat berip otyryn. Ýöne häzire çenli meň maslahatymy diňlänakmy? Haty ýazyp gaçyp git diýenimi. Samolýodyň aldy. Ýöne ertir birgün ony eder. Sebäbi ýuwaş-ýuwaş halkam çykyp otyr. Eziz adamlar, türkmenistanlylar. Indi hemmäňizi bara DWT welaýat häkimligiň öňüne meýdançasyna çagyrýas. Sagat ýediden, giç ýediden, işden soň, ta ona çenli, ona çenli gezelenç ediň şo taýda. Şu baýramçylyk edip, Güçdepdi oýnaň o taýda. Aýdym aýdyň. Öz nemäňizi bildiriň. Närazylygyňyzy. Şeýdip bildiriňiz. Kulturaňyzy görkezip, mirasyňyzy görkezip. Polis işgärlerem siziň tarapyňyzda bolar. Bularam düşünip otyr. Hemme zat. MHM-iň işgärlerem düşünip otyr. MHM-iň işgärlerini ýokary hili ofiserleri köçä çykarypdyrlar. Hemmesini. Bularam düşünip otyr. Bu nähak prezident gorkunjyndan. Men size ýüzlenýän hemmesi organ işgärleri. Size şans berip otyr. Şans türkmen halk size şans berip otyr size. Halk çyksa şolaryň tarapyna geçmegiň üçin. Şol tarapyna geçseňiz, halkyň tarapyna geçseňiz. Siziň hemme eden bidügüňizleriňiz seretmezler. Biri ýazýa maňa usileniýe wagty halky riske podwergaýyp çykaryp otyrsyňyz diýip. Usileniýe wagt barmy? Usileniýe ýok wagty barmy Türkmenistanda? Her gün usileniýe. Ýöne bularyň usileniýesi bar-a, halky dawit etmäge. Halky basmaly, ruhundan düşürmeli. Ýöne halkyň arkasynda durmaly däl, duran ýaly usileniýe ýok bularda. Şonuň üçin eziz adamlar, biz DWT, insan goraýan guramalary hemmesi bilen gürleşip, bütin Türkmenistany häzir fokus, fokusird etdirdik. Sereder ýaly. Bir nähak bir zat etse, dünýäde hemme ýerde çykar. Ine, Allaberdiýew imam Pygamber geldi, bagyşlaň, Allaberdiýew pygamber geldiň. Şu Norwegiýadan başlap Laosa çenli Top News diýe. Ýokary hili maglumat, ýokary hili täzelik dünýä boýunça. Sebäbi ony nähak, närazy, bigünä sakladylar hem KPZ-de saklap otyrlar. Iş sfabrikowat edip, jenaýat işini. Şonuň üçin tizara Reşit Meredowem bu nähak prezidentim jogap berer Birleşen Millet Guramalaryň öňünde. Dünýä demokratiýanyň duran ýurtlaryň arkasynda şolaryň ýolbaşçysynyň öňünde jogabyny berer. Eziz adamlar, ýene bir gezek aýdýan size, siziň birden soraklaryňyz bolar. Soraglaryňyz bolsa lýuboý moment DWT-ň jaň edip bilersiňiz şu nomerde imo boýunça plýus 996 709 162 648 ýene bir gezek aýdýan plýus 996 709 162 648 WhatsApp boýunça plýus 91 72 59 85 43 76 plýus 91 72 59 85 43 76 Lýuboý wagtynda jaň ediň, biz size jogabyňyzy bereris, düşündireris, näme iş etmeli, näme goýmalydygyny. Sag boluň! Halkymyz öňe, DWT-miňiz öňe!